Aşgabatyň häkimetleri Türkmen Döwlet Binagerlik Gurulşyk Institutunyň talipleriniň mobil telefonlaryny alyp, olaryň haýsy web saytlary girýändigini barlady. Häkimetler ýurtda petikli saklanýan web saytlary we sosial platformalara giren taliplere okuwdan çykaryljakdygy barada haýbat atyp, olary Milli Howpsuzlyk Ministrligi bilen hyzmatdaşlyk etmäge mejbur edýär. Bu ýagdaýlar barada institutyň ençeme talibi Azatlyk radiosynyň Türkmen paýtagtyndaky habarçysyna gurrun berdi. Habarçymyzyň maglumatlaryna göre bu barlyklar institutyň ýolbaşçylary, molimleri we Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri tarapyndan 21-nji ýanwarda geçirildi. Olar auditoriýalara duýdansyz girip, talipleriň mobil telefonlaryny ýygnap aldylar. Talibiň häkimetler tarapyndan gadagyn edilen web saytlary, hususan da Azatlyk radiosyna girendigi çykarylsa, onda oňa okuwdan çykaryljakdygy barada haýbat atylýar, ýa-da resmiler ony MHM bilen hyzmatdaşlyga mejbur edýär. Häzir olara goşulanlar bar. Diýip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran Aşgabatly talip 26-njy ýanwarda habarçymyda beren maglumatynda aýtdy. Ol Milli Howpsuzlyk Ministrligi bilen hyzmatdaşlyk edýän talipleriň synpdaşlarynyň pikir we garaýşlaryny, şeýle-de okuwdan boş wagty näme bilen meşgullanýandyklaryny öwrenýändigini hem belledi. Türkmenistan internet azatlygy boýunça halkara hasabatlarda dünýä ýurtlarynyň arasynda iň ýyzaki setirlerde ýerleşdirilýär we Türkmen rejimi interneti berk çäklendirmekde tanqid edilýär. Internet berk häkimet gödöwçülüginde galýan Türkmenistanda garaşsyz habar gulluklarının saytlary, şol sanda Azatlyk radiosynyň web saýty we iri sosial platformalar hemde messengerler ýyllar boýu petikli saklanýar. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan talipleriň ençemesi ýaşlaryň arasynda döwlet gödöwçülügindäki media terişdelerinden başga garaşsyz maglumatlary almak isleýänleriň, olary okumaga hemde tomoşa etmäge gyzyklanma bildirýänleriň köpdügini aýdýar. Bu tendensiýa Türkmenistanyň häkimetlerini diýten aladalandyrýar. Şol sebäpli talipleriň ädýän her bir ädimi bilim ulgamyna ornaşdyrylan agentler tarapyndan dolandyrylyp gödökçülük edilýär. Olar talipleriň we mugallimleriň arasynda bolýan her bir süpkili söhbetdeşligi degişli gulluklara, adamlara ýetirýärler. Diýip Aşgabatly talip aýtdy. Şeýle-de ol institutyň bilim işgärleriniň, guramaçlarynyň we usulýetçileriniň arasynda da Milli Howpsuzlyk Ministrligi bilen hyzmatdaşlyk edýänleriň bardygyny hem sözüne goşdy. Ýurita gulluklaryň wekilleri institutyň mugallimlerine hem basyş edip, olary özleri bilen hyzmatdaşlyk etmäge mejbur edýärler. Olar bu hyzmatdaşlyk üçin mugallimleriň taliplerden pul alýandygyna gözüm ýarlar. Diýip talip sözüni jemledi. Azatlyk baýdylanlar barada goşmaça maglumat ýa kommentari almak üçin Türkmen Döwlet Binagerlik Gurulşyk Institutu bilen habarlaşmaga synanyşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 26-njy ýanwarda yerli wagt bilen sagat 16:30-a çenli telefon arkaly eden synanyşyklary netije bermedi. Bu barada Milli Howpsuzlyk Ministrliginden hem kommentari alyp bolmady. Soňky hepdelerde Türkmen häkimetleri garaşsyz maglumatlary okumak isleýänleri gödökçülügi güýçlendirip, internetiň tidligini hayallatdy, VPN ulanýanlara we onu gurnap berýän ustalara basyşlaryny artdyrdy. Galy bersede 19-njy ýanwarda Lewap welaýatyna habarçymyz häkimetleriň welaýatyň çäginde tölegli ýa tölegsiz VPN ulanmalaryndan peýdalanan raýatlaryň sanyny düzýändigini we olara garşy berk çäreleri görmegi maslahat edýändigini habar berdi. Bularyň arasynda VPN ulanmyndan peýdalanan raýaty işinden kowmak ýa gara sanyga goşmak, şeýle-de olaryň çağalaryny ýokary jaýlaryna okuwa kabul etmezlik ýaly çäreler bar diýip Türkmen Telekom aratnaşyk kampaniýasynyň welaýatdaky idarasyndaky çeşmämiz aýtdy. Türkmen häkimetleriniň bu çäreleri Gazagstanda bolan köpçülikleriň protestleriň fonunda Prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň internet ulgamyndaky dürli maglumat çeşmelerini çäklendirmek işleriniň kämilleşdirilmegini tawşyrmagynyň ideýanyna gabat geldi. Döwlet baştutany bu tawşyrygyny 12-nji ýanwarda Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň giňişleýin mejlisinde mälim edip, ýurdun Milli Howpsuzlyk Ministrliginden sewit döwletlerinde bolup geçýän harby, syýasy we howpsuzlyk ýagdaýlarynyň ýygyderli öwrenilmegini hem de olaryň Türkmenistana ýetirip biljek täsirleriniň seljerilmegini talap etdi.